Ay berkir el çarpıyor. Doğudan yaşamadı golla. Yat mehruanlar. Hormatly dinleyijiler, mehruan watandaşlar, hemmiz ýaňyzyň toýuňyzda aýsyn Allah'dan, hemmiz ýaňyzyň gapyňyzda şeýle ajaýyp toýlar toýlanyp oturdun. Bize de şol toýlaň şaýady bolmak nesip etsin. Ine bolsa toýmadan ören tolgunurjy fursatlarynyň birine ýetip geldik. Olam oňdan ýaşamyda özleri üçin netlenen süýjülük tortuny kestirmek dawaratyna. Onu näme hemmiz ýaňyz ýaşamyzyň ýanyna barýar. Süýjülük tortuny sahnamyzyň merkezine getirýär. Oğdan yaşamızı gollaýar we süýjülük tortuny kesmäge ruhsat berýär. Janyňyz sag bolsun. Hani mehruanlar, oğdan yaşamızı gollaýar, süýjülük tortuny kesmek dawaraty. Hani el çarpýar mehruanlar, oğdan yaşamız üçin. Oýodan ýaşamyzyň ýollary süýjülük tortunynam ak bolsun. Oýodan ýaşamyzyň durmuşy süýjülük tortunynam süýjü bolsun. Seni söýüp dälir edim diýjek däl. Ýene welin oda düşdüm aşkyňda. Söýülmmi söýülmedim biljek däl. Şonda köp zatdan geçdim aşkyňda. Iň ezi zatamlaň birisi sensiň. Umyt arzularymyň barasy sensiň. Dawursy ömrümiň manysam sensiň. Tükünmez şatlyga dostum aşkyňda. Gözüm sam sen bolup dursun her ýanym. Maňa juda gerekligiň bilýämiň. Seýgi atly iň bir gözel dünýäniň mübarek kapysyn açdym aşkyňda. Oğdan yaşamız bagtly bolsunlar, görjekler diňe gogluk bolsun, ýejekler diňe süýjülük tortuýaly süýjü bolsun. Hani el çarpýar mehruanlar, oğdan yaşamyzy gollaýar. Dostlar onlar ünseriň. Şaýda şuňky bagyt toýun toýlaýan Oğultäz bilen Akbaradyň bagyt toýuna şeýleräk bir soraw jogap alşasym gelýär. Akbarat, sen şu sorawlara diňe hawa ýa ýok diýip jogap bermeli. Bu sorawlar bize Oğultäz ýazyp berdi. Sen pikiriň bileti gelýär. Başladykmy? Oğultäz aýdýa, ýol açylan soň men bilen el tutuşup Türkmenistana gitmeli. Allahlaşýamyň. Ýok. Özüni addelini uğratacak bolýamyň ýek özüni. Ýok. Onu bile gitmeli bolýaňa. Ýok. Berekella. İkinji soraw. Oğultäz aýdýa, şu günden başlap akşam saat 11'den soň öýde bolmalıyar. Yok. Sebebi ýokmy? Ya, hawaya ýok diýdirýän da. Ondan soň akşam saat 11'den soň ýolda gawatdaşsak salamlaşar. Üçüncü soraw. Oğultäz aýdýa, indi men doglan günüm bolsa, hökman gyzyl alyp bermeli. Her doglan günümde. Bolýarmy? Lalaşdylar, berekella. Dördüncü soraw. Oğultäz aýdýa, pully syfyň açary şu günden başlap menne durmalýar. Ýok. Lalaşsaň okmy? Ay pul urgawdat. Beşinci iň alzyradyjy soraw. Sana. Sen indiki toýuňda aýdardyň. Beşinci soraw, Oğultäz aýdýa, şu günden başlap diňe men söýüp ýaşamalıyam. Allahlaşýamyň. Berekella. Hormatly dinleyijiler, görýäňizmi? Birek-birege bagtyny baglayan oğdan ýaşamyz hemişe ömür boýy birek-birek söýüp ýaşajakdygyny hemimiz bilelikde göz getirdik.
Zanyň sag bolsun, görçeňiňe gogluk bolsun. Elmydama gapyňda toý bolsun. Bize de sol toýlaň saýady bolmak nesip etsin. Zanyň sag bolsun, görçeňiňe gogluk bolsun. Odan ýasar üçin bir el sarpalyň mehribanlar. Şoňuňyzy el sarpýat. Samyzyn 3 adım ýa gelmeňiz haýs edýär. Ey, baryň oglun aýty bolmy? Himden öýlenirsiň gelýär mi? Hani kıyıklar yok mu? Ey tuğlu, mun soğlu ne? Am. Öğlenenler ayrılayı. Öğlenenler ey. Hani böyle ruhsat teriyat öğlenenler de. Yasır, 3'ünü sana yaz. 3'ten son güldün yaz. İndiki toyun kimin gidini biliyaz. 1, 2, 3. Vay tuğulumu. İntak zıngılman kasın yalı. Hanımla 1, 2, 3. Anan oğlanlar yeni urgedek tayin ol yaz. Gatı berik durun indiki toy, indiki problema sizinkidir. Hanımla 1, 2, 3. Dost, bağıtın yattı sen he. Doğruyu maydayın. İndiki toy seninki bağıtın yattı. Ananla bir iki lavudun yaşamız için, hem de suun kutoya gelen aklımı yıkmanamız için, oğudun aydımlarıyla toyumuz devam edeceğiz. Hem biz yanı taz meydan çamıza tansa çağırıyoruz.
demeli. Yandım yazlarım dilimden, bu sevgilim men dilimden. Patladı kalbim belinden, yaktıla yanlar demeli. Disco bizde karışa hanıtan foyda, hanıtan foyda. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitarra, çal gitarra, çal gitarra. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitarra, çal gitarra, çal gitarra. Güdüller dans oynaya, yiğitler dans oynaya. Hiç kim tansan kalmaya, dans oyna, hadi dans oyna. Çekinme, uzakta durma, utanma, boynunu vurma. Disco bize karışa, hadi dans oyna, hadi dans oyna. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitarra, çal gitarra, çal gitarra. Keep it hard, keep it hard, keep it hard. Çal gitarra, çal gitarra, çal gitarra. Çekinme, uzakta durma, utanma, boynumu vurma. Disco bize karışa, hanıtan soyna, hanıtan soyna. Hanıtanla, keep it up, keep it up. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Keep it up, keep it up, keep it up. Çal gitara, çal gitara, çal gitara. Dalakullo.com Hüdürler. Hay berekeleyimiz canım toyunu da aytın. İleride bir öy gördüm, üstü kamışlı eyvah ey. İçinde bir kız gördüm, dördüm saçlı, dördüm saçlı. Hey hey hey. Sofamın içinde sayılan
Köpüp sağ olun. Mehriban ýeşil. Hemiz jaňyzyň toýuňyzda gaýsyn. Sen adını yüreğimde taklayanınca gördüm beyler senden erva yençe